Don geýensiň, edil Keremjanyň özi bolup dursuň. Arman däldiň. Keremjan bilen aýdyşygy bar, şony aýdyp beräýeli mümkin bolsa. Hany, Harman däli bilen Keremjan! Dursunjemal Gazakowa, Kerwen Ýowbasarow. Dursunjemal bilen ýaşulular Harman däli dessanyndan bir parça aýdyşyk aýdaly, onsoň galany Dursunjemalyň özi dowam eder. Berekella! Al haýyr ýagşy habary kimden eşit Aşaýdyň pir bilen Keremjandan. Aşaýdyň pir Keremjan şägirdini alyp, Al oglum diýdi bir mazar salgy gel çörden bir gabyr gaz diýdi. Hä pirim täzeden ölüň nagybam diýdi. Aý gaz diýende gaz berseň derrew gaz diý. Indi meni çöre göm diýdi. How pirim seni gömüp näme iş bitireýin ozal seň bilen zordan günümi görüp ýörün. Göm diýende gömber häzir harman däli gyz geler. Saňa name aýt diýer. Eger öldürjek diýse-de aýtma, galanyny özüm bir zat ederin diýip, Aşaýynyň piri näme, täzeje mazarda jaýlap Keremjan ýalandan aglan kişi bolup mazaryň başynda oturyberdi. Harman däli gyzam düýnki aýdan janly sadakany towýyp gelýärdi. Esewan etsen ha, bir ýaşajyk oglan otyr. Bä, düýnki oglanmy aýtdy, edil özi. Äý, oglan, nädip otyrsyň bärde? Wah, baýak seň ýanyňa gaýdanda garryja halypam pirim bardy. Şonuň kazasy bolup dünýeden ötdi. Indi şonuň patasyny aljak bolup tümmegine söýenip otyryn. Pata bermedimi? Ýok, 115 ýaşap pata bermeýän adam ölensoň pata berýän bol bir nama aýt diýdi. Aýtjak däl. Aýtjak dälmi? Aýtjak däl. Häzir şu namany aýdarynam, sen oglan ýeňerinem. Aha. Aý, aýtsaň aýdyber bakaly. Ýa sen meni ýeňersiň, ýa pir görden çykyp seni ýeňer. Şo wagtynda näme? Alsaýdyň pir, harman däl gyz golyga san alyp, niçin gorkmadyň adymdan? Sen niräniň oglany sen? Aýryldyňmy ussadyňdan, indi geldiň aman-esen diýip. Şo wagtam pir göri ýaryp çykyp, 100 müň mukamy inderip, boş gördüňmi meýdan sen? Urup dutary syndyryp, ýaş gördüňmi oglan sen diýip, Harman däl bilen Aşaýyň pir aýdyşyp duran eken, gör bak, näme diýerkä.